Bana başına. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Çağırcan. Turduğum falan. Yaxşılar. Habarstanmı? O geçen oğlum gel. Ha qorulma gelin. Gördüğüm falan. Ay sağ ol oğlum. Sana ya. Assalamu alaykum turduğun tamam. Ağam qowum ýagdaýlaryňyz işleňiz. Gel alcan. Kovma oğlum turduğum falan. Hay oğlum akşam gecen pağa düşme yürüpdir. Şüphem bak gelýän anada öwliyada şol sadaqa berýärler. Näýlik görýäňiz? Ay maslahat kaka. Bana tapağı diyor. Qowmak sagat kaka. Şu näerte aýlyma merlem. Onu gayrat edin oğlum. Malya. Hakata öğret bersen daha çıkacak. İşe gidecek mi oğlum? Ha. Bak böyle ya brallah. Ya bismillah. Salam armadan. Barwal qowum ýagdaýlar. Geldim tamam. Akşam näçe almadım. Akşam maram kakamayda oğlum benim yanına oğlum. Ay garaz onu edip bunu edip çeyip yatып kalıptırın. Bolmanda bir SMS edip duýduraýym alla. Ay borla ali kakamın ýagdaýyny bilýäňa. Birden kapıdan giräme ýagdaý ba. Şoň üçin ýazmam bilmedim, jaňam edip bilmedim. Borlaýar zatlar hiçle. Kakan gelýän bu niçe? Ay kakam entäge gelmeler toýa gitdi. Entek saatda ýeglene. Hatice. Kaka? Gel bari. Bolup dursun näme? Men awrymy. Yere saljak bolýarmy? Dünýede bar baýlygym sen. Sen öz derejäň bar bilýärmi? Sen kim? O kim? Bana başına. Näme o? Asmanda gaýp gördüňmi? Öz deň aşa bolýarmy? Häzir sen şahyna hatçak adama men jaň edýän. Bar gummol kylady. Ýagşylyk bilen oga sen o. Alo. Alo. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. İşe geldiksene sen. Qowçuluk ba? Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. O mağduna da. Ýagşy. Näme bolýar? Sen ol iniň getirende işletinlik getirdiňmi? Ya men gyýyma alar berdiňlik getirdiňmi? Düşünmedim näme? Düşünmedi ýalat ýok. Men diýsem, gaty diýerim. Özüň barda düşünçligiň bilen. Bagram aýyplaşma gory. Tagaman işle. Özüm burlaşol.